İsrail İran konflikti başlanmadan hasoň Türkmenistanyň Saudi Arabistanına giden we haj ziyaretlerini berza edip 17-nji ýylyny ýyzyna dolanmaly türkmenistanlylar Aşgabat howa menziline gelmet dep Azatlygyň habarçysy habar berýär. Saudi Arabistanyna giden ziyaretçilaryň bir bölegi 17-nji iýunda ýyzlaryna dolanyp gelmelidi. Olary garşy almak we ilkinjileriň hatarynda gutlamak isleýän howsarlary, dost ýarlary Aşgabat howa menziline gelip garaşyp durdular. Dip şol pursatda Türkmen paýtagtyndaky halkara uçur menziline baran çeşme Azatlyk aýtdy. Onuň sözlerine görä, howa menziliniň işgärleri hajy bolan garyndaşlaryny garşy almak üçin gelen adamlaryň öýle öýlerine gaýtmalyklaryny, hajylaryň gelmeginiň başga güni geçirilendigini aýtdylar. Ýöne anyk haýsy güne ýa günlere geçirilendigini anyklaşdyrmadylar. Habarlardan ma'lum bolýaly, Israiliň paýtagy Tehrandaky we beýleki ýerlerdäki nişanalara uran zarbalary bilen baglykda Iranyň howa giňişligindäki uçar gatnawlaryna girilen çäklendirmeler sewit ýurtlarynyň arasyndaky ýolagçy gatnawlaryna öz täsirini ýetirdi. Şeýle-de bu ýagdaýlar bilen baglykda Türkmen paýtagtyndaky howanyň inni 4-nji gün ören hapalanyny gaýdylýar. Güýçli ýel ýa-da simal bolman soň Aşgabaty tüse gaplan ýaly bolup dur. Demalanyňda bu kurdoňda ýakymsyz howanyň ýyzy saklanyp galýar. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz bilen gürleşen Aşgabatlylar odaram ysy howada dören ýakymsyzlygy Israiliň harby howa güýçleriniň Iranyň harby merkezlerine urýan zarbalary bilen baglanşdyrýarlar. Ýöne döwlet ýetkiçiliginiň metduat adat şowalşýaly ilaty goňşy ýurtdaky ýagdaý barada anyk maglumatlary bermeýär. Şu aralykda söwda satyk işleri ýa syýahatçylyk, saglyk meseleleri bilen Irana giden türkmenistanlylar Maşat şäheriniň üstü bilen gyssagly ýagdaýda ýyllaryna dolanmagy başladylar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Şeýle-de Iranyň Aşgabatdaky konsullugynyň öňünde türkmenistanlylaryň uzun nowatlar döredi. Azatlyk olaryň bir näçesinden habar aldy. Olar öz sözlerine görä goňşy ýurduň giriş wizasyny almak üçin tölen pullaryny ýygyna almagy finansiýarlar. Wiza üçin tölen pulumy aljak bolup garaşyp durun diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Konsulhananyň howlusynyň daşynda nowatçylyk çekýän polisiýa işgärleri adamlaryň bir ýerde toplanmagyna garşy. Olar üýsmeleňi dargadyp başlamak üçin ýokardan buýruga garaşýar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Israiliň goranmak güýçleriniň metduat gullugynyň maglumatyna görä, Israiliň harby howa güýçleri Iranyň demirgazyk günnegoruny Türkmen şerhetiniň golaýyna ýerleşýän Maşat şäherine hem howa zarbasyny urdy. Hüjümde şäheriň howa menziline duran ýanygyç güýjüniň nişana alnanyny gaýdylýar. Türkmenistan 16-njy ýylyna beren resmi habaryna görä Irandan gelýän daşary ýurt raýatlaryna insanperwerlik kömegini berýär. Ýakyn günde orada emele gelen ýagdaý bilen baglylykda häzirki wagtda Iranyň çäginde bolan daşary ýurtly diplomatlaryň we olaryň maşgala agzalarynyň şeýle hem beýleki raýatlaryň çykmagy üçin Türkmenistan tarapyndan öz çäginiň berilmegi boýunça tizden tiz çäreler görülýär. Diýip Daşary işler ministrliginiň beýanatyna Türkmen şerhedinden häzirçenli 120den gowrak daşary ýurtlynyň geçirilenini gaýdylýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Birleşen Ştatlaryň Iranyň ýokary ruhani lideri Ayatollah Ali Hameneiýiň nirededigini anyk bilýändigini we onuň häzirlikçi howpsuzlygyny aýtdy. Bu Israiliň ulumetsörli howa zarbalary barada beren duýduruşlaryndan soň Tehranyň ýaşaýjylarynyň paýtagty terk edip başlan wagtyna gabat geldi. Trump 17-nji iýunda Amerikanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatynyň öňü tirasynda sosial ulgamda ýerleşdiren ýüzlenmesinde Hameneiýa gönükdirilen açyk duýduruş bilen çykyş edip Irany sertsiz boyun egmäge çagyrdy. Ol aňsat nişany, emma häzirlikçe ol ýerde howpsuz, biz onu ýok etmegi, öldürmegi meýilleşdirmeýäris. Iň azyndan häzirlikçe diýip Trump ýazdy. Ol şeýle hem sabrymyz utorup barýar diýip goşdy. Mundan bir näçe sagat öň bolsa, ol Israil bilen Iranyň arasynda 5 gün bäri dowam edýän we köp sanly adamyň ölümine sebäp bolan howa zarbalaryna hakyky nukudyň goýulmagyny çagyrdy.
Trump beýanaty Israýlyň gorunmak ministri Israil Katz'ın 17-nji iýunda amala aşyryljak täze howa zarbalarynyň öňü tirasynda Tehranyň ýaşaýjylaryna şäheri terk etmek barada duýdurys beriljakdygyny ma'lum etmeginiň ýanyna gabat geldi. Biz şugun Tehranda möhüm ähmiýetli nişanalara hüjüm ederiz. İrana agyr zarbalary urmagy dowam etdireriz diýip Katz aýtdy. İranyň metbugaty ýurdun bir näçe ýadro ditgatynyň ýerleşýän ýeri bolan Isfahan şäherinde bir näçe güýçli partlamanyň bolandygyny habar berdi. Trump ýakyn gündogurdaky kriz bilen baglylykda Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine gatnaşmak üçin Kanadada geçirilýän ýedilik toporunyň, ýagny G7 sammitinden wagtyndan öň çykyp gaýdanda Tehranyň ýadro gepleşikleri boýunça ylalasyk baglaşmakdan boyun gaçyrýandygy sebäpli lapynyň kesdigini ma'lum etdi. Israil İran tarapyndan diňe paragçylykly maksatly diýilýän ýadro detalaryna zarbalary urmagy dowam etdirýär. Trump, men wagtlaryň ýarasygy gözüňde tutamak, biz ondan has gowusyny isleýäris diýip Kanadanyň Alberta welaýatyndan Air Force One uçurunda çykyş eden wagty aýtdy. Şol günüň dowamında Israýlyň harby güýçleri Iranyň Hatem ul-Anbiya baş tabynyň täze belenen ýol başçysy Ali Sadmanynyň öldürilendigini habar berdi. Sadmany bu wezipäni 13-nji iýunda general-mayor Golam Ali Rashid öldürilenden soň kabul edipdi. İran häkimetleri İslam Revolýusiýa sakçylary korpusynyň ýokary derejeli generali Sadmanynyň ölümini entek resmi taýdan tasdiklamady. Bu stap İranyň ýaragly güýçleriniň operasiýalaryna ýol başçylyk we gözegçilik etmek üçin itaat merkezi bolup, onuň ýol başçysy ýurdun ýaragly güýçleriniň baş serkeredesiniň orunbasary wezipesini hem ýerine ýetirýär. Trump 16-njy iýunda giýişlik sosial ulgamda beýanlyk bilen çykyş edip, ähli adamlar Tehrany derrew terk etmeli diýip ýazdy. Israýlyň Irana garşy 13-nji iýunda başlanan ilkinji darbalaryndan bäri Amerikanyň olara gatnaşyp-gatnaşmagandygy barada durly çaklamalar orta atylýar. Trump Amerikanyň bu darbalara gatnaşmagandygyny bir näçe gezek gaýtalady we Washingtonyň geljekde goşulmak mümkinçiligi bardaky soragy anyk jogap bermekden saklandy. Türkmenistanda harby borcuny ýerine ýetiren raýatlaryň goşun gullugundan gaýdyp gelmek mövsümi dowam edýär. Goşundan gaýdyp gelýän ýaşlaryň harby gullukdaky ýagdaý barada beren görüňlerine görä olaryň watanyň öňündäki harby borcuny ýerine ýetirmek boýunça gulluk möhletiniň aglaby bölegi muht iş güýji hökmünde dürli agyr işlerde işledilmegi şeýle-de açlyga we süteme var edilmegi bilen geçipdir. Türkmenistanda harby gullugyny tamamlap öýlerine gowuşýan oglanlaryň harby gullukda öz başlaryndan geçen günlerini ýatlap, hiç kime gulluk etmek meýser etmesin diýip görüň berýänligini adatlyň Türkmenistandaky habarçylary belli ýerler. Orta mektebi tamamlap harby gullugy baranlara hiç zat öwretmeýärler. Diňe azar ýamanyny görkezýärler. Bir bahana bolsa hukman urýarlar. Biz harby gullugy baranymyzdan tä gaýdan çak aç hor bolduk. Hatta geyin harby esigimizi arata saklamaga mümkinçilik bolmady. Diňe harby esik däl. Öz arasyçylygymyzy hem teredip bilmedik. Baran günümizden başlap harby esige geçdik. Harby kasamy ýat tutmakdan başga azandan tä aksam ýatylýan wagtyna çelini durly işlerde islemäge mejbur edildik. Diýip ýaşlaryň biri gurrun berdi. Şu ýyl Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde harby borcuny ýerine ýetiren raýatlaryň goşundan öýlerine goýberilmek möhleti aprel we iýun aýlarynyň aralygynda amala aşyrylýar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan bir näçe türkmenistanlynyň söýlerine göre etkerlikde olar harby gulluga degişli bolmadyk işlere mejbur edilipdir. Emma boyun gaçyranlara ceza berilipdir. İşten boyun gaçyrsaň ýa-da buyurulan iş wagtyna amala aşyrylmasa, özüňden ýer waran eskerlerden taýak ýmek garaşýar. Olar kemeriň demiri bilen elleriň barmaklaryna urýardylar. Käbir ýaş eskerleriň urulundan soň garalyp tırnaklary goparly.
Dip golayda goşun gulluğundan gaýdyp gelen ýene bir Türkmenistanly gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä eskerleriň esasy azygy gaýnadylan bugday ýarmasy bolup, eskerler harby bölümde mis, alümini we beýleki demir zatlary ogurlap çörege çalışmak ýaly işlere hem baş goşup gün görmeli bolupdyr. Goşun gullugyny ýaňy ýakynda tamamlap öýüne dolanan Türkmenistanlylaryň ýene biri öz gulluk eden harby bölümindäki ýagdaýyň diňe barlygy gelende biraz kadalaşanlygyny gürrüň berdi. Haçanda harby bölüme barlyk gelýär diýilende biziň egin basymyzy, ayakkabymyzy täze giydirerdiler we barla gidende ýygyna tapsyrmaly diýerdiler. Eger-de hapalasaňyz kelläňizde sänik döwürüz, ýygyna hapalaman tapsyrmaly diýip buyruk bererdiler. Biziň ýatyp turýan kazarmamyz xlor bilen ýuwulýardy we ýatýan 2-3 gatly demir kravatlarymyzyň ýorgun, düsök, ýatlyk dasy täze giydirilirdi. Emma ýatmak bolmaýardy. Barla gidin sekundy olary ýygyna kaptyorka tapsyrmaly edilerdi. Dip eskerlikden gelen ýigit gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä harby bölümde adaty günlerde edilmedik işleriň barlykçylar gelende göz üçin amala aşyrylmagynyň destine bildirip duranlygyna garamazdan bu ne goşun bölümindäki ýolbaşçylaryň ne de barlamaga gelen resmiýetiň ünsüni çekipdir. Gigiyena aratyjylyk barada aýdylanda diňe barla gelen günleri 50 adama bir ädi krem berip ädiklerimizi renklederdiler. Şeýle-de her bir etkeriň tumbasynda bir dis pasta, bir dis şotga, ýarty gara tabyn, bir gezek ulanmak üçin niýetlenen britwa päki berip, ony hem ulanmak bolanok diýerdiler we gol çekdirip bererdiler. Soň barla giden sekundy ýygyny tapsyrmalydy. Dip öňki esker gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä harby bölümdäki bu ýagdaý gelýän barlykçylary gyzyklandyrmandyr. Hiç bir barlykçy näme üçin diş pastasy, sabun we beýleki zatlary bir sapar hem ulanylmandyr diýen soragy bir gezek hem bermedi diýip öňki esker şeýle diýdi. Bizi nizamy durdup kemçilik barmy diýerdiler. Bizim bir agzydan ýok diýip jogap berýärdik. Emma ýeke-ýekeden bir otogy çagyryp hiç birimiz bilen sökbeteslik geçmezdiler. Sebäbi ol gelen barlyň özleri bul bolup geçýän zatlardan habarly. Goşun gullugyny tamamlap golaýda öýlerine gaýdyp gelenleriň gürrüň bermegine görä ýigitler goşundan goý berilende şatlygyny gizläp bilmän aglaýarlar. Men gullukdan boşanymda agladym. Indi beýle dowduk görkezme jan Hudaý diýdim. Eserleriň içinde adam hatabyny goýulman kimse dilenler bardy. Emma ardyny diňlejek ýokdy. Biziň içimizde çıdaman gaçyp gidýänlerim bardy. Olar hem getirip soň gaty kötüýärdiler. Beçewazlyk üsýär. Uly etgerleriň arasynda ýaş etgeriň gowşak ýerini tapsa urup soň jynsy gatnaşyga çekýänleri bar. Muňa çıdaman janyny kast edýänler hem az däldi. Dip azatlyk bilen söhbetdeş bolan öňki eskerleriň ýene biri gürrüň berdi. Ýigitleriň maşgalalary hem prezidentleriniň diri galyp sagaman gaýdyp gelmegine begenjine muny öz mümkinçiliklerine görä dabaralamaga çalyşýarlar. Soňky döwürde ýaşlar goşundan gaýdyp gelende olary garşy almagyň käbir däpleri meşhur boldy. Olaryň biri goşundan gaýdyp gelenleri ýörüýti bedelen avtologda garşy almakdyr. Meniň öýümdäkiler men harwullukdan garşy almak üçin avtolog bedäpdirler. Onum uly ýoly bedelen avtologda çykmak gadagan olan sebäpli öýümüziň golaýyny gizläp, öýümüzi golaýlanymda bir avtologdan beýleki bedegli avtologa geçirip öýmeltdiler. Dip ýene bir ýigit aýtdy. Türkmenistanda harby gulluk 18 we 27 ýaş aralygyndaky erkek raýatlar üçin hökmany hasaplanýar. Ýylda 2 ýa-da güzde we bahar aýlarynda geçirilýän goşuna çagyryş mövsimi ýaşlar we enatalar üçin ören aladaly geçer. Enatalar öz çagylarynyň goşun gullugy üçin has amatly şertli hasaplanýan goşun bölümini saýlamak ýa-da olary gullukdan alyp galmak ugrunda öz mümkinçiligine görä çäre görmäge synanýarlar. Soňky döwürde ýaşlaryň duýdansyz goşuna alınıp gidilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň hem köpelmegi ýylatyň goşun gullugy bilen bagly gorkularyny güýçlendirdi. Häzirki günde orta mektebi tamamlayan ýaş oglanlary woýnkomatlary çagyryp, olara bir gün hem taýýarlyk wagtyny bermezden göni bir otaga gaba alyp harby gulluga uğradýarlar diýip habarçymyz belledi. Golaýda eskerligi alynan ýigidiň hossary Azatlyk radiosuna şeýle gürrüň berdi. Biz oglumyz woýnkomata gitdi, häzir geler diýip garaşdyk. Emma adanky gidişine günör tanım akşamam öýe gelmändige sebäpli biz gaty biýinjelik bolduk. Bizi ata enesine habarly etmezden onu woýnkomatda saklap, şol güni akşam otly bilen harby gulluga ekidipdirler.
Onun sözlerine göre tutuş maşgala uzakly giýje uklap bilmän ertesi woýnkamata baranda oglanyň harby gulluga kidilenligini bilip galypdyr. Bular bizi habarly etmeli dälmi? Biz oglumyza ýolda bir bolmasyd iş bolaýdymyka ýa-da hassahana düşdümükä diýip umuman nireden oglumyzy gözlemelisini hem bilmän tas ýüregimiz agzymyzdan çykypdy. Dip etkerin ejesi gurrun berdi. Goşun gullugyny baştan geçiren raýatlar, olaryň ýakynlary we hatda harbiler Azatlyk radio bilen söhbetdeş bolanda goşundaky biýdüzgünçülikleriň aradan aýrylmagy üçin olaryň köpçüligi ma'lum bolmagynyň, resmi taýdan açyçan boyun alınmagynyň we soň düýpli çäre görülip başlanmagynyň zerurlygyny ýyhtyarlar. Eger harby bölümlerdäki ýagdaý video ýazga düşürilip, her bir esker bilen aýry-aýrylykda söhbetdeşlik geçirilip, jurnalistler hakykaty Türkmenistanyň eskerleriniň hal-ahwaly çeken agyr jeberini açyp görkezseler ýagdaý düzelip bilerdi. Bolmasa ähli zat ýalandan edilýär. Diňe göz boýagçylyk Dip Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlylaryň ýene biri gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri şol sanda harby resmiler öz çykyşlarynda goşundaky problemalary agzamaýarlar. Bu problema döwlet mediasynda hem gozgulmaýar.